Bollayınny. Men şulayda gaýdyp galmaýan hekim. Men ýadydım şulardan, meninni ýadydım. Gaýnanam, gaynatam. Ata dediňe maňa araya. Jigimjan sen gelenine bir ay bolla düşünşmedik bolan bolaýmysyn? Diňe maňa araya. Yor Jigimjan menen maşina. Gel. Men gurlaşarım. Gel. Men. Bah. Jigimjan näme boldy düşünür ani? Bulan hiç de menlik değil hekim. Hiç de meni dinlän ok bulan. Ata da menlik değil. Zanım Jigim. Sen alıp gitmek mesele däl. Öýümüzi gyskanýandyr etme Jigimjan. Ýöne ijem kakama dözüm ok. Ijem kakam ne bir toy etdik. Giden çykdy jetdiler. Sen bagtyňa gowunyp ýaşap böler. Gyýdym, gülýär durmuşda ýaşaýar diýip böler. Häzir alyp sen öýüňizi öýe ersem nähili bolar jan Jigim? Gynanýanda ýoksam şulayda men bir mintlabam durmaýan. Wah, dile düşmäli. Owadan Jigim men, owadan Jigim. Wah, läljek Jigim da. Ýür, men ata bilen gurlaşarym. Ýür, gitmek bolmaz. Ýür Jigim, düş hadi. Ýür Jigim, ýür. Men gitmeýän olaýa hekim. Men gaýdyp olaýa barmaýan. Wah, men läljek Jigim, owadan Jigim. Ýür ani, ýür. Owadan Jigim men, ýür Jigimjan. Beýdip söwüşip gaýdyp bolmaz. Aha. Läpdiň aýmany, ýür. Men Jigim, bar sen öýüge giräýil. Bar akyllyja bolany. Ata, owladylar. Oo. Ay, läljek gyza o Jigimda. Näme diýen, bir oňşurak ýaşaýar. Yo, sana urdatdy, gatýar. Men gitjekdi. Men Jigime belet. Läljek gyza, bir oňşurak ýaşajak boluň, men sen tanaýana. Hani bolýa. Amanja, bolýa. Ay, taňry alkasyn innekide. Barmagy çay goýaýdym. Goýjak gel. Näme men çay goýmaly? Men sen guluňmy? Eýway. Barha bir çay jas sen gelme sen näme? Bolanda näme? Sen ejeňýana men arkam alyp bilmeýän bolsaň, menem onda şular ýaly gurleşmem şunýaly. Şeýlemi? Hawa. Baranda magadyna bir seret adam bilen bolar. Bar gitdi özüň seret, men näme üçin seretmeli oňa? Uf, bolýa. Mene pul soňmana gitjek. Haçan men sen guluň bolup gelmeli, dogry dälmi? Senen gadyn menim sowurym. Bardım gy. Bu hekim. Haçan ýerli? Sen özüňden çykyp äriňe gaýtar goýup urkan geldim. Bar geç otur ata. Ata. Barjam. Ha, bu hekim. Yok. Men esdim ata. Jigim üçin meni bagsla. Häzir men oňa gowup düşünýär. İslamyna bar. Bak, Jigim senden garasam okma. Adamyňa diýip oturan wagtdan bolýar, Jigim. Barça çay demlediydi. Şonamady bilen o keniňa. Ondan günäkär bolar. Özüm tonyp gitdim giýirim. Hey adamyňa şey diýýär Jigim. O dünýede erkek adamdan bir zat sorajak diýär. Olam nama. Ayal başgaladan iki zat sorajak diýär. Birincisi nama. İkincisi adamsynyň razylygy. Jigim, biz bu dünýäni gazanmaly. O dünýäni gazanmaly. O dünýä gazanmaly etmeli. Bu dünýede. Jigim gäňje bilersiň. Sen gowy da, dogrymy? Hekim bilen olsa bir çay aýdyň. Çay içýän bolsa, Kur'an käs alyp geleýin. Ya bismillah. Ata, men sana düşünemek şumat, yağ çalıştırmak näme gerek? Awaza barýas, wagt ýok, aňa da çalıştyrarsyň-da. Ayo şumat. Çalıştırmasat bolanok. Dalna barýasa bilýäňi. Olam aňyrda bu ýaly paham ýok, belli däl. Çalıştyrıp gideli ýarym saat
gizalarından diýen ýok. Wa aleykümselam. Şo men guýan ýa-madyr bilýänler guýsana. Gatyrsan ýanyn. Gaýrat et. Men pakka kofe açy. İnterden bolan kalkmay bolan ýa-ni? Yo guýýas doň. Beýlik ýag dip durýan mara şu ýag täze geldi. Yok, ne bolsaň şonu çatlap bolan. Bolýa. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Kofe wa ştaýdy oğlum ýapyp durma. Bileýin, bizde barak olsa. Yok, tamam. Allah'a taýan. Evde başlıyor da. Akanaýdy. Yok, hada oýmuşsun. Ne ismat esaslanmaz. Taşlayan o. Näde ýa bolsun? Yok ya, bu yerde burası var. Böyle. Orada kızma. Yok, şuna. Tamam. Ama var ya. Oğlum yarım saat var. Seni tamam. Korkmuş sorsan reske denirler. Doğrudan korkmuş diye aytım değil mi? Tayin mi? Kofe reske. Yok. Sen korkmazsa çalsan orada gidelim mi? Bir kovukla. Yok. Hani? Oğlum kal. Bana lan. Yok. Ana yok hayvan suya koyaydım da. Ha. Yok. Men öýdüm. Däre koyun ýağlar. Näme gattan taň şeýle däre başga ýağ koyup durawlar. Şansanlar ayda. Bir mi karasa? Sarsman gitsek ya. Nerede şu koyun? Namazı kalkıyor. Bir mi karasa da bırak. Men garaşsam. Ata bolay da bolay gidäýeli wagt ýok. Bolay da. Dur ha, gattan durlay. Garaşsam. Wagtym ýogam bolsa garaşsak. Öňde de töletjek. Dären çalstyrsak. Näde gattan taň şeýle. May. Ha. Kovuluk mu? Ata erkek bolay da erkimiz awarda bir ýag gitmeli batdan gaýma. Kurban gider tay. Ýykda tantyp başga ýağ goýup dura. Garaşsalar. Garaşsak men namaza kalkýar. Bolýan sagaraşsak. Äden uýdurdy. Ne çap tortmay? Namaz. Men sana näme ýağ goýdym, näme datlar etişdiripdiň, öl başga ýağ goýuşdyryp. Yo, o ýagda eleken guturyp dur. Ona sizi gözledim. Siz ýokkeň içinde genç oturdum, näme şondan soradym da. Genjeň maşina, ola men maşinmi? Öl başga ýağ goýup, tam tıkma men wagtymdan alýar, men daha näýip barýatmy ýürüýdir. Ne de kovdik gelýän, hem şeý diýen, näle adam olsa. Ne? Bu ýaga dökersiň, men diýenmem goýarsyň, töleginem özüň edersiň. Düşündiňmi? Madem men ýar ýol ýetýärmi? Bagsardyň. Bak ikinci. Döküp geldi ya bu ya. Bolýa. Garaşsak, ýene garaşsak. Ne de o gatsan, sen şeý diýerler-de. Bolymy gitjekmi? Gidem dok. Senom, başga ýag diýipsiň. Ben bilýäsin täden çalşdyryp otyr. Öz diýenim bolmasa gidem o. Ne pullam ötöler, gitsek ýer bolmaz. Ýene garaşak diýirim. Alo. Hawa, ýok gidem o, näme bolar? Yok, bardım. Ne vardım? Geçken dostum. Ben o kesin durmuyor. Geliyor. Smart'ta kahve mi? Yok, dökçek var. Aha da öyle. Tavır. Ya tada ne etme. Her var işte. Hayır var eken. Men smart etseydin özün dinlek gelýän olan. Ya ki söwürleme ne etme dost. Yo, men günäme. Smart. O habar geldi. Ecemcan 6 aydan soň gözüni açyp dursun. Innem diňe oglum diýip durmusun. Men mat giden bolsam, niýelerden ýitmek aýtmal. Sen hemme dat haýyrna bolupdyr her işte. Bähit bar eken. Taňry ýalkasyn. Bilýän kasyn agam. Hawa Allah. Çalçak get ejen ýandy. Allah razı olsun.
Bakıyda bolup durdy. Taňyr ýalkasyn. Gel hat atlasaýyn hemme, gel. Öyle diýmedim äme, tawar boldy. Başyk gördüňmi? Eşitdim ben. Tawar bol näme? Durwara şart bolar diýipdirlermi? Doğru aýjaň başyk. Allahan her bir adama o habar gelip durur. Hakyky. Yeni bolan okuydularmı? Ay senden ilmi damada bolmazlay. Yo. Senden ömrüňi da bolmaya. Dawaya wagtym alma. Omjym näli? Waleyküm. Ata ýokmy? Ata şu an içeri namaz okmany girler. Namaz okuma. Ilmi dama namaz okatma. Aýtgyn bolsa. Jaňatma diýdim, jaňatma o. Bolly senden ömrüňi da çağa bolmaýanmy? Köp gurlaýam. Baba. Aha, Hekim salamu aleyküm. Oh, waleyküm gowmy. Oh. Özümki hayt. Goy. Täze Kuwmy. Taşalym edip soğukundy. Oh. Sen kolansaň alkyn açystyryp iştirip duranlar taw. Alkyn. Özümki ýaly. Haçan gelip ikisi hakwadyr. Çağılık dostum, kılaatdasım, kursdasım. Çağılym şoňdan esdi. Näme gowlukmy Hekimjan? Gowluk ýok, 6 ýyl bolýar. Ýene de doktordan jaňa diýdi. Aha. Bunu öňken kurup gabar edip goýup goýdurdyk. Näme maňa? Çağa bermejek bolsa näme diýin men onu? Ýüregiň giňin açsana iman bol. Aýy, Sen emme dat bolar. Aýy, 6 ýyllap Allah diýip gelýär, bolanok. 6 ýyllap bizar boldum. Maňa perzent berip, perzent bolmasan näme diýin men onu? Başyma ýapaýynmy? Doktorlar hiç sen bolanok diýär, hally şonu bana mogal kitçek o. Yo, aça. Nuň ýyllan gerekden. Bolly çağa bolmaşok, o näme diýin? Gözüňi tutup öýrenme, gojagy. Şo sırt alýan, gyýjaga. Daway. Yok, çurt kesik ayrılışan. Gerek değil. Aha, Hekimjan. Salamu aleyküm. Geç. Hoş geldin. Öwezan. Yo, zat gerek değil. Gel. Onda da gownuň açylar. Bah. Waswasa yeni bir dadysdan barp soýdýanas. Kana aýdan. Gitsinna. Yeni ayrıştım ben. Son kalan var. Haram var. Yine de perdent dolamak diýip aýryşdyň. Yok. Ady belläriň ýeken oğlum. Ona oğudun adı alsan şeýle bolaýa. Haram var. Görýärmi Hekim, men sana kän diýdim, sabırly bol. Ýoksa da birinji maşgalaňyz. Dikin satym bilen başagaýdy ýa. Öýünden çykarak ki. Görýärmi, ýene de öýüşip alanjak. Beyzarasyndan ämetsek. Gowlukganda Hekimjan. Her zadyň wagty bar. Doktorlar beýdise de Allahyň emri nämeler? Sabırly bol, kalbyň arasynda imanly bol. İnşallah hemmelerden gowular sen özüň aýak bol. Ezeňem ýaşly. Oňa da el aýak gerek. Beýdip ýeket görme. Şo birinji maşgalaňy ýerine dolu al. İnşallah hemmeler gowular beýdip perdent bolanak dip oňam gowuna diýip görme. İmanly bol, kalbyň arasynda. Mana utonýanam ho. Täzen öýlenip ýene de barıp oňam akyllygyny saklap oturdy. Hekimjan, men namaz wagtym boldy. Namaz okuýan. Ýöne el bilen okuýan. Men bilem ogam. Bilmeseň men ýanynda dur, meňeden hereketlemet. Ondan men sana dowa dilerleň hemmesini berip goýýar. Kyn zat ýok, nezip bolsa öwrenirsiň. Ha? Ana töwür edenmi? Hayda. Bolya şuma atan ýanyna geldim.
İzime barayın mı ya? Ne mi deyin? Kovum ya deyin. Bolya. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Pekin. Senin begin dursun, benim begin yani. Hova zumavat tolle gideli. Gideli. Men kaka olyan. Maşallah. Men kaka olyan. Dost. Ay tuğulama ne tip bolsa. Ne tip bolsa? Savurlu oğlan duravara saat bolor deyip sen köp diyedin. Allah can bize de coştu. Peki men sana näçe diýdim? Doğru ýolda dursaň inşallah hemme adyň ýoluňa maçylar, arsykyňa berer, bereketiňe artar. Gördüňmi näçe perdent diýdin. Allah Taala sana coştu. O da tek dilek dualaň ýerine düşdi. Onu ýene dilek etmeli dälmi? Yürü. Giza almalı yürü. Onun durlu tortlandan salıverin. Soğun nidirler o tayları. Bol. Kızlar kaka olyan ne tip bolsa. Ne tip bolsa.